Assalamu alaykum hormatly watanaşlar, merdana watan goraşlary. Parahatçylyk we ynançmak düşünjeleri bütün adamlaryň durmuşynda möhüm orna ýeleýän tütünlerdir. Asuda ýaşaýsyň, arasa asmanyň, ösüşlü mendilleriň güwäsi bolan bu düşünjeler dünýä halklary üçin ählimumy howpsuzlyk we awadançylyk, insanperwerlik we ruhy kämillik bolup ýollara ýagty saçýar. Parahatçylygyň we ynançmagyň bar ýerinde agdy berligem, awadançylygym, asuda ýaşaýşam höküm türýär. Hakyň halany, halkyň taýlany, arkadaly gahman ferdarmydy, hormatly belen serkerdawaşymydy, ýurdumyzda dünýäde iň gymmatly baýlyk bolan parahatçylygy üpjün edip, halkymyzy bagtyarlygyň gujagynda ýaşadýar. Anha berkararlyk baýdagyny patyrdadyp, Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň hatarynda batyrlyk bilen gulluk edýän, dogumdan doğan geýen merdana watan goraşlaryň, şeper dörejülük bilen meşgullanýan ýaşlaryň, şeper howasçylaryň arasynda kemişilik bir taraplygymyň 30 ýyllygyny wagt etmek maksady bilen Türkmenistanyň döwlet serket gullugy, Türkmenistanyň magtumularyndaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşi, şeýlek hem etker gazetiniň redaksiýasy bilen bilelikde bir taraplyk doganlyk saýlan aýdyň ýolumy datly şeper dörejülük bätesi hem eril watanmyzda dost-soganyk serketlerimizde höküm türýän parahatçylygyň, asudalygyň dawaralanmasyna öwrildi. Merdana watan goraşlarymy, ýaşlar, Türkmen halkynyň millili jere gahman arkadamyzyň dörejülük zekininden ilham alyp, arkadaly gahman ferdarmyzyň ýaşlara döredip berýän döwrewap mümkinçiliklerinden ruhlanyp, asudalygy, parahatçylygy wasp etmäne münasip goşant goşýarlar. Elbetde, watan goraşlarynyň, ýaş çeper howasçylaryň ýüzlere ýylgyraş, kalplara mehr paýlayan dörejülük eserleri döwrümizin şamçyragy, dünýämiziň beregidir. Bugünkü gün merdana watan goraşlaryny, ýaşlar, ýurdumyzda höküm türýän asudalyklykdan, parahatçylykdan ilham alyp, özleriniň ýürek joşgunlaryny dörejülük eserlerine siňdirýärler. Bir taraplyk kalbymdaky aýdymym, dutarymyň hoş howably mukamy, bir taraplyk mesken tutundy baky Türkmenistan adly gözel mekany. Bir taraplyk kalba dolan söýgüdir, zywanlara dolup gelen aýdymdyr. Şuglasyndan geljegimizi ýagtyldyp, alyp barýan mendilleri aýdymdyr. Ilhama ganat ol aýdyma sazdyr. Fakat ol beýik-beýik eserlen şöhret almak üçin mukaddesligi mazmunyny bolmak gerek eserden. Goýnuň awat iýleň aman, dünýäňe çökmesin duman, sen bagtdan gurulan hoşlaman, bitarap Türkmenistanym. Dünýä dolu belen adyň bitarap Türkmenistanym, guý söndürýär şan şöhratyň bitarap Türkmenistanym. Baky hoş niyetli bir taraplyga, ak ýollarda madam şogduluk ýardyr, ol baran ýerine gülzar eýleýän bagta sary akyp ýatan derýadyr. Ol şeýle tämizlik agyrandaňdan, gözleriňe röwşen çaýan seherdir, gözellik mülküni özünde jemlän, müň bir güli hiç de olmaz bahardyr. Bir taraplyk baky parahatçylykdyr. Bir taraplyk hakda pikir öwürseň, gözüňe gelýär akça kepderi, ol haýsy mekanyna ýaýanak ganat, parahatlyk gurşap alýar ol ýeri. Toydur bayramlarymyz gelýär goşadan, şadyan eşdilýär çağalaň sesi, owalar, şäherler tarpdan döreýär bagtyarlygymyzyň şirin miwesi.
bir taraplyk ösüşlere badalga, ata watanymyzda baksaň çaryana, bitirilýän işler dünýä nusgalyk, görünlörüň aklyn goýýar hayrana. Bir taraplyk supra kimin mukaddes ol, watan kimin nan kimin. Bir taraplyk her köňülde bir dünýä, ýaşadar ol, sultan kimin, han kimin. Hormatly watandaşlar, merdany watan goroçulary, ynha şahirana söz täkim arkaly köňüller birleşýär. Çünki parahat we asuda durmuşyň gözbaşy köňülleriň bitewligindedir. Ynha bugunky güni eri watanymyzyň gorogyny sak durup, asudalygy, parahatçylygy wasp etmäge münasip goşunt goşan watan goroçularymyz bir taraplyk doganlyk saýlan aýdyň ýolumyza atly dörejlik bäsleşiginde özleriniň ukyp başarnyklaryny açyp görkezdiler. Biz hem gepleşmede şular dogrusunda söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Biziň häzirki söhbetleşme Türkmenistanyň döwlet serket gulugynyň harby gulukçysy Uly leytenant Muhammed Rejep. Ýoluşy leytenant şu ajaýyp pursatda bir taraplyk doganlyk saýlan aýdyň ýolumyza atly dörejlik bäsleşiginiň ýeňjisi bolmagyňyz bilen tüýsürekden gutlaýas. Elbetde watan gorogyna ykbalyny baglap, bu mukaddeslikleri, parahatçylygy, asudalygy berjay etmäge münasip goşunt goşmak her bir watan gorogysynyň kalbyny joşdurýar. Kalbynda edil watanymyza egtilmez buýsanjy, mehriban halkymyza soňsuz söýgüni döredýär. Bu söýgü, bu buýsan şolta dörejlik eserlerine siňýär. Şu pursatda ýürek buýsançylygyny illeşlenmeli watan gorogyçylarymyz bilen paýlaşsaňyz. Köpde olum, garasy Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygynyň 30 ýyllygynyň giňinden bellenme bilen baglykda 2025-nji ýyl ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşynda ören möhüm ýyllaryň bir hökmünde taryhy ýerýär. Hormatly belen serkerde başymyz, arkadaly gahrman serdarymyz, biziň bir taraplygymyz dünýä halklaryny belent maksatlara birleşdirýän, parahatçylyk hemde dostlugyny östürýän ýöreligimizdir diýip ören zaýdar bellep geçýär. Hakykatdan hem hemişelik bir taraplygymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 3 gezek ikrar edilip, aýratyn bellenmäge münasipdir. Şonuň üçin de her ýylyň 10-njy dekabry halkara bir taraplyk gün diýilip ýylan edildi. Bu bolsa hemişelik bir taraplygymyzyň dünýä derejesinde dawaranýandygynyň aýdyň suwutnamasydyr. Şu ýyl ýurdumyzda we daşary ýurtlarda dürli derejedäki maslahatlar, mejlisler, dawaralar, sergiler, bäsleşikler hemde beýlek çäreler geçirilýär. Ýaşlaryň ukyp başarnyklaryny, şeýle hem dörejlik zehinlerini ýüze çykarmak maksady bilen ýurdumyzda çeper dörejlik bäsleşikleriniň ençemesi ýygyderli geçirilýär. Ynha häzirki wagtda hem halkara parahatçylyk we gnaşmak gelýär. Şeýle hem hemişelik bir taraplygymyzyň şan 30 ýyllyk bayramy münasibetli Türkmenistanyň Magtumul adyndaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň, esker gazetiniň, şeýle de Serket Awat Döwlet Awat jurnalynyň redaksiýasynyň bilelikde ýylan etmeginde bir taraplyk doganlyk saýlan aýdyň ýolumyz atly çeper dörejlik bäsleşigi ýokary guramaçylykka geçirildi. Maňa hem bu bäsleşige parahat durmuşyň bagtyar nesilleri atly çeken suraty bilen gatnaşyp bayraklaryna münasip bolmak bagty meser etdi. Özüm ýaly dörejlik bilen meşgullanýan watan goroçulary bilen bilelikde bu bäsleşige gatnaşandygyma diýseň begen ýaryn, buýsan ýaryn. Elbetde hemmemiziň bilişimiz ýaly häzirki wagtda gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň çäksiz aladarlar bilen gurşulan edid watanymyz Türkmenistan parahatçylygyň, asudalygyň, dostlugyň, baky-bagtyarlygyň mekan hökmünde dünýä tanalýar. Megerem bugunky gün bu watanda okumakdan, öwrenmekden, halal zähmet çekip watana ak ýürekden gulluk etmekden ulbagat ýok bolsa gerek. Şeýle azaýyp zamananyň, döwri analygyň gözde şaýady bolup, joşmalyk, döretmezlik asla mümkin däl. Şu azaýyp pursatda ýurdumyzda giňden bellenip geçilýän hemişelik bir taraplygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramy münasibetli Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy, Türkmen halkymyzy, ýurdumyzyň asudalygyny, döwletimiziň çäk bitewligini üpçün edýän merdany watan goroçularyny tüýsürekden gutlaýaryn. Ýaşlara biz watan goroçularyna gulluk alyp barmaga, öwrenmäge, dörejlik bilen meşgullanmaga giň mümkinçilikler döret berýän, jahyn esre parahatçylyk, asudalyk owany ýaýan Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaly gahrman serdarymyz
hormatly belen serkerde başymyda ılhamly kalbymyzdan joşup çykýan çäksiz sag bolsunlarmy da jaryn. Hormatly belen serkerde başymyz arkadaşy gahrman serdarmyzyň, gahrman arkadaşymyzyň janlary sag, belen başary aman bolsun. Döwletli işleri hemişe rowaskara etsin. Bayramyňyz gutly bolsun. Köp sag bolun, ýoluşy leytenant, arzularyňyz hasyl bolsun. Bizemtede watany goramak bilen bir hatarda ödüňiziň dörejülük zekiniňe, dörejülük ukybyňa, dörejülük başarynyňyz bilen edil watanymyzyň bede wat ösüşlerine münasip goşandyňyzy goşmakda, bu ösüşleri tungat eserler bilen wasp etmekde, wagt etmekde alyp barýan dörejülük işiňizde harby guluňyzda ulusçylyklaryň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Sag bolun. Arkadaşlı gülüp gelin zamana, karıştı bir taraf Türkmenistan'a. Ovadan aydımlar gelir zıvana, karıştı bir taraf Türkmenistan'a. Dünya kırar bugün Gülistan'a. Cümle cahan parakatlıp coşunlar, asudoluk ulusilen hoşunlar. Beyik tutumlarda juan yaşında, karıştı bir taraf Türkmenistan'a. Dünya kırar bugün Gülistan'a. Vatanın zirkidi asudo aman, güllü yer kulaçyar bağıntı yardaman. İsker oğlum kalkanındır bir uman, karıştı bir taraf Türkmenistan'a. Dünya akrar bugün Gülistan'a. Munda bakar bolur elimin yazı, munda aydın bolur güvünlüğün sazı. Gövne alkan beren gözellin näzi, karşı bir taraf Türkmenistan'a. Dünya kırar bugün Gülistan'a. Bahtiyarlık bir kararlık bünyadi, dostluğun eyleyer yakini yadi. Kahramanı bilin tanıl yanadi, karşı bir taraf Türkmenistan'a. Dünya kırar bugün Gülistan'a. Vatanın zirkedi asudo aman, güllü yer kulaçyar bağıtı yardaman. İsker oğlum kalkanındır bir uman, karıştı bir taraf Türkmenistan'a. Dünya akrar bugün Gülistan'a. Vatanın zirkedi asudo aman, güllü yer kulaçyar bağıtı yardaman. İsker oğlum kalkanındır bir uman, karıştı bir taraf Türkmenistan'a. Dünya akrar bugün Gülistan'a. Hormatly watanaşlar, merdany watan gorosulary,
parahat afuda durmuşun istendik döwürde hem belli wagty ýokdur. Elbette parahatçylyk awadan ýaşaýyş hemmelerin arduwy. Zeminde ýaşaýyş döräli bäri kengamlardan kengamlara, asyrlardan asyrlara, nesillerden nesillere udayan ýol parahatçylyk ýoldur. Bu ýol bugün beýik ipek ýolunyň ýüregi bolan Türkmenistan watanymyzdan bütün dünýä udaýar. Ýurdumyzyň ýagty geljegi bolan ýaşlar, merdana watan goraçylarymyz bolsa, parahatçylygyň ýaş çaparlary bolup, ýurdumyzyň afudalygyny ýürek joşguny bilen dünýä buşlaýarlar. Biz hem gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Biziň häzirki söhbetleşme Türkmenistanyň Serkedin suwudynyň harby talebi Nowruz Merdanow. Nowruz anha ýedi watanymyzda kerwen gurap gelýän ýyllar geçiretli eýýamyň, döwletli döwranyň, güneşli günleriň hoşlugy, boşlugy bilen her ýylyň özüne kybap at bilen atlandyrylyp, göwnlerimizde bagtýarlyk buýsunjyny bagşlaýar. Anha hemişelik bir taraplamynyň şanyny 30 ýyllyk toý-toýlanylýan halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyndaky hem ýedi watanymyzyň parahatçylyk, afudalyk ýörelgeleri dünýä ýaýylyp, göwnlerimizde joşgunly ilham bagş edýär. Anhatyk hem şu afudalykdan, parahatçylykdan watan goraçylaryna, ýaşlara, harby talyplere okumaga, öwrenmäge döredilip berilýän döwrewat mümkinçiliklerden ilham alyp, ýurdumyzyň metbuat nesirlerinde parahatçylygy, ýedi watanymyzy, watan höýjüligi wagt edýän goşgularyňyz bilen ýygyderle çykyş edýärsiňiz. Anha bugün kun bolsa bir taraplyk doganlyk, saýlan aýdyň ýolumyz atly dörejilik bäsleşiginiň ýeňjisi bolýar. Şu pırdatda yürek boýtançylygyny illeşmede watan goraçylarymyz bilen paýlaşsaňyz. Baş üstüne tarih şöhratly, aslynda gadimowdan alyp gaýdýan parahat söýçilik, insanperwerlik, dostluk ýörelgeleri özüň örkünesiňen, dünýä ýüreginde parahatçylykly başlangyçlar bilen orun alan Türkmenistan watanymyz halkara parahatçylyk anlaşmak gelene hemişelik bir taraplamyzyň şany 30 ýyllyk toýuny bütün dünýäde dawaralandyrýar. Bir taraplyk parahatlyk senasy. Ol sena Türkmen halkynyň milli ruhundan, kalp töründen dömüp çykyp, ýer ýüzüniň halklaryny birek bilen anaşyp, parahat durmuşda ýaşamaga çagyrýar. Gahrman arkadamyzyň ýaşasyn parahat durmuş atly aýdyma bilen ajaýyp şygyryna bolsa, bu mukaddes çagyryş hat aýdyň açylýar. Anha hemişelik bir taraplamyzyň şany 30 ýyllyk bayramçylyk münasibetli bir taraplyk doganlyk saýlan aýdyň ýolumyz ady bilen geçirilen dörejilik bäsleşigine ýeňiji bolmak mahemiyet etdi. Sözümiň şu ýerine Türkmen bir taraplyk ady bilen döreden şygyrmy ýerine tirpelmekçi. Başdyny. Diňe öňe iziz ýurdum gowanjym, bir tarapdyr jan watan Türkmenistan, arka dağın payhasyndan pähmenden gülläp öser aýdyň gijeli mekan. Bu ünnetin bagtyň üçin buýsanýas, bir taraplyk müň säher tagzim saga, Türkmen mertebesi garaşsyz diýar, nazaryn salandyr ilk taňrym saňa. Mukaddesdir gülgujoň zeynatyň, keramatdyr ak alaň degre daşyň, bir taraplyk tende janym alham saňa gurban bolsun bu ýalyň başym. Elbetde bir taraplyk hemişelik parahat söýçilik we hoşniyetli goňşçylyk däplerine ve paly bolan Türkmen halkynyň döwletlik däpleriniň milli esasdyr. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyz, ömrüň manysy watanyň parahatçylygyna. Parahatçylyk dünýädäki iň gymmatlykdyr diýip belläýär. Elbetde Türkmenistan hemişelik bir taraplygy umumy adamzat parahat ýaşaýyşynyň mizemet binýatdyr. Bir taraplyk taglimaty dünýä ýol açýar. Döwletleri, halklary birleşdirýär, milletleri dostlaşdyrýar. Arkadal gahrman serdarymyzyň parasatly ýol başçylygyna, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, bir taraplyk, awadançylyk, insanperwerlik Türkmeniň älim ikrarnamasy bolup dünýäde bolýar. Şu pursatdan peýdalanyp, hemişelik bir taraplamyň şany 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzy, arkadal gahrman serdarymyzy, ähli Türkmen halkyny, merdany watanyň goraçylaryny tüýsüreklen gutlaýar. Goý, Türkmenistan bir taraplyň mekany, halklar bir jewis maşgala, ýaşasyn parahat durmuş diýip dünýä halklaryny parahatçylyga, dostluğa nowa çagyrýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyzyň peder ýoluny münasip dowam edýän, bir tarap watanymyzyň awra mertebesini belende göterýän arkadal gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürleri uzak bolsun. Il ýurt bähwetli, dünýä ähmiýetli işleri hemişe rowaj alsyn. Köp sag bolun Nowruz, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizemde geljekde de iri watanda höküm sürýän afudalykdan, parahatçylykdan, ýaşlara döredilip berilýän döwrewat mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp,
dörözülük ilhamynyň joşup durmagyny, şeýle ýeňişleriňiň bolsa howrunyň köp bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Sağ olun. Diyarımız öwrüli, dost sogulluk merkezi, dünyadaki avrayı, halkımıza mertebe. Göwünleri nur saçar, miňdäp, göwher merjeni, halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. Parahatlyga söýgü, yürekleriň törünne, sunuwat bolup nur saçar, nepis halyň gözünne. Paky asu dolugyň, ýolun jemler özünne, halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. Geçillik rahatlyk, dostluk serpa yapmagy, aňladyp dur tuğumda zeytun şaha yapragy. Türkmeniň döwletlilik ýollarynyň ýalkowy, halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. Güller açýan watanym, gözelligiň parçasy, dünyada şan şöhratly, arş deňine sarpasy. Bir maksada bir ýolu, jemler dogan gardaşy, halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwründe halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylyna beýtaraplygyň şanly 30 ýyllyk münasibetli ýurdumyzda bir näçe dawralar geçirilýär. Pederlerimiň ruh siňen mukaddes ene topragyny, ata watanyny janyna söýýän, ilmli, bilimli, watan söýji ýaşlar halkymyzyň kuwatly güýjidir. Watanyny, elgünni, ene tasyny ýürekden söýýän ýaşlar bolan halk agdyberdir, kuwatlydyr. Yurdumuzda biz ýaş nesillere okumaga, öwrenmäge, döretmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Türkmenistan Döwlet Serhat Gullugynyň çağırş boýunça harwlykçylary harw talipleriniň arasynda beýtaraplyk, doganlyk saýlan aýdyň ýolumyz atly döredijilik bäsleşigi geçirildi. Men hem bu bäsleşige özümiň watanymyzy, parahatçylygy, asuda serhedimizi, halkymyzyň agdyberligini beýan etýän goşgy tetirlerim bilen gatnaşdym. Sözümiň şu ýerine halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly bilen baglanşykly şygrym ýerine ýetirip bermekçi. Täze döwürleriň eýýamyndan galkynan, türkmen ilim arkadaly gahrmandan ýalkynan, ýaş nesiller deňsiz taýsyz tagalardan taplanan, eziz ýurdum, ata watan akdaňlar atany, Türkmenistan parahatlyk ynanşmak watany. Gatlak kitaplarda taryhymyz ýatandyr. Ata baba goç ýigitler goşandyny gatandyr. Damarlarda gaýdysızlyk, mertlik gany akandyr. Eziz ýurdum, ata watan akdaňlar atany, Türkmenistan parahatlyk ynanşmak watany. Şu pursatdan peýdalanyp, hemişelik beýtaraplygymyň şany 30 ýyllyk münasibetli gahrman arkadamyzy, hormatly bilen serkerdaşymyzy, mehriban halkymyzy, merdana watan gorowçylaryny tüýsüregimizden gutlaýarys. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamynyň, hormatly bilen serkerdaşymyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun, il ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleri mundan beýlekem rowaşlyklara wesensin. Bayramyňyz gutly bolsun. Garaşsyz baky beýtarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistan ýaragly işleriniň bilen serkerdaşyna gullugy edýärin. Halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynda berkarar watanymyzyň hemişelik beýtaraplygynyň 30 ýyllyk şanly bayram münasibetli ýetilen belen tepkitler dawarlandyrmak maksady bilen geçirilen beýtaraplyk, doganlyk, saýlan aýdyň ýolumyza atly çeper döredijilik bäsleşigi juwan ýürekleriň joşgyny açyp görkezdi. Bäsleşige gatnaşan watan gorowçylary, çeper höwetçiň ýaşlar, atudalygy, erkinligi, hoşniýetliligi, parahat söýjüligi, agdyberligi we yntanperwerligi wasp edýän dürli döredijilik eserleri bilen eziz watanymyzyň hemişelik beýtaraplygynyň şanly 30 ýyllygyny joşgunly wasp etdiler. Bäsleşikde tapawutlanan alkamly ýaşlara Türkmenistanyň Döwlet Serhat Gullugy, Türkmenistanyň Magtymly adnaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşi, Etker gazetiniň redaksiyasy tarapyndan hormat hatlary,
ýadygärlik sowgatlar dawraly ýagdaýda gowşuruldy. Bu bolta ýürekler joşgundan, kalplar buýtançdan doly ýaşlary, watan gorowçularyny täze döredüjilik üstünliklerine ruhlandyrdy. Damarımızda kaynap vatan sügüsü, midemiz buysuncu dönü kursoktu, dostluğunluk serkedimiz asudu, mekan duruz yer sağıt yer kursoktu. Biz vatan eskeri, vatan eskeri, kalbimizde bir kararlı aydımi, aldı bir Türkmen'in buysuncu bulu, kana parlayar vatan baydalı. Türkmenistan bir taraplığın mekanı, biri vatan, şöhratımız şanımız, ederlerin mehrizinin toprağı, başımıza tercih ederiz vatanı. Türkmenistan bir taraplığın mekanı, biri vatan, şöhratımız şanımız, ederlerin mehrizinin toprağı, başımıza tercih ederiz vatanı. Mukaddes toprağı, kanat bir yer vatançılık kasımı, vatan ava, serke dava, dil ava, başımızı tercih ederiz vatanı. Bir taraflık dünya avadarlığı, bir taraflık hoş niyetli yolumuz, arşagallı vatanımızın sarpası, ömrün uzak bolsun arkadağıma. Türkmenistan bir taraplığın mekanı, biri vatan, şöhratımız şanımız, ederlerin mehrizinin toprağı, başımıza tercih ederiz vatanı. Türkmenistan bir taraplığın mekanı, biri vatan, şöhratımız şanımız, ederlerin mehrizinin toprağı, başımıza tercih ederiz vatanı. Vatanımıza berilen belen mertebe, bir taraflık bakıp parahatlıkta, Kamilgem doğru yol aydın geleceğe. Bir taraflık, bir taraflık, bir taraflık bakıp parahatlıkta, Arkadan cevher payhası bile, vatan arşagal yar baydağı bile, dostluğa çağır yar aydamı bile. Bir taraflık bakıp parahatlıkta, arkadağlı kahraman serdarımız bile, vatan arşagal yar baydağı bile, dostluğa çağır yar aydamı bile.
bir taraflık bakı parahatlıktır. Asudalık bolsun deyip hemişe halkın arasına bütün zemine bitirilyen işlerken bizim ile bir taraflık, bir taraflık, bir taraflık bakı parahatlıkta. Arkadan cıvır payhası bile vatan arşagal yar baydağı bile dostluğa çağır yar aydamı bile bir taraflık bakı parahatlıktır. Arkadalı kahraman ferdanımız bile vatan arşagal yar baydağı bile dostluğa çağır yar aydamı bile bir taraflık vakı parahatlıktır. Asudalyk, parahatlyk dünyadaky iň uly gymmatlykdyr. Bir taraplyk bak parahatlyktır. Akepterler bolsa parahatçylygyň nişanydyr. Zähmet çekseň şu watanyň goýnunda toprak bereketini gapaňda galar. Öwreden ajap hunaryň elden ele geçip watanda galar. Güneşinde höwe teýläp, kölgelap, baglaryň saýasy ýatanda galar. Doglanyňdan başlap şu neçelli ähliýatly malan watanda galar. Bilim musab göreş tutup toýlarda hem ýyndan bedewin çapaňda galar. Onha bir gün geçmişine ser saldan sol geçen ýaşlygyň watanda galar. Durmuşyň manysyny maňzyna ýetip onuň şänigini çakaňda galar. Söý nesliňi, söý ojagyny, ýylyňy sebäp olan bar watanda galar. Ýören ýoluň hem de seniň edebiň insanlyk nuruny saçaňda galar. Durmuş dowamatyň hem de dowamyň hemmesi birleşip watanda galar. Pursatdan peýdalanyp biz harby gullukçylara okumaga, öwrenmäge, dörejilik bilen meşgul bolmaga döredip berýän mümkinçilikler üçin hormatly bilen serkerde başymyza hem de gahryman arkadagymyza tüýsüregimizden köp-köp sag bolsunmyzy aýdýar. Hormatly bilen serkerde başymyzyň, gahryman arkadagymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. İl ýurt bähwetli tutýan tutumly işleri rowaçlyklara beslensin. Garaşsyz baky bir tarap watanymyza, mähriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly işleriň bilen serkerde başyna gulluk edýär. Watanyň soňlanmaz taryhy barda bir tarap parahat asuda ile dillerden goýulmaz taryhy barda bir tarap parahat asuda ile dillerden goýulmaz taryhy barda bir taraf parahat asuda ile bir jaýydyk bu mukaddes bir mani goraýak asman gökde durmani gerek bolsa başym watan gurwani bir taraf parahat asuda ile
sağı solları şöhratlıdır dostoğunlu yolları Erkanadır asudadır illeri Bir taraf parahat asuda ile Erkanadır asudadır illeri Bir taraf parahat asuda ile Dercayedir bu mukaddes fermani Oraya asman göktedir nari Gerek bolsa başım vatan gurvani Bir taraf parahat asuda ilim Dercayedir bu mukaddes fermani Oraya asman göktedir nari Gerek bolsa başım vatan gurvani Bir taraf parahat asuda ilim Parahatlyk geljege iň mukaddes mirasdyr. Ömürleriň manysy söýgü mähir ihlasdyr. Adam dadyň arzuwy abadlyga telwasdyr. Kulli insan hakyna belent maksat tutany Türkmenistan parahatlyk ynançmak watany, hoş niyetli dost ili, biziň edip ilimiz. Bir taraplyk dogonluk saýlan aýdyň ýolumuz. Bitewdir asman yer, bitew ykbalymyz. Asman zemin hakyna belent maksat tutany Türkmenistan parahatlyk ynançmak watany. Hormatly watandaşlar, merdany watan goraçylary, ynha berkarar döwletiň täze ýanynyň galkynşy döwründe bütün dünýäde dabaralandyrylýan kemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllygyny watan goraçylarymyz şeper dörejülük bilen meşgullanýan ýaşlar özleriniň dörejülük eserlerinde uly ruh belentlik bilen wagt edýärler. İnsan mertebetini beýgelýän, durmuşyna many çaýan, kalbyny kanagat bilen baýlaşdyryp, bagtly durmuşyň halallykda, dörejülükli däkmetde digini düşündirip, däkmet üstünliklerini joşdurýan ajaýyp eserler, ýagşy niýetleri amala aşyryp, insanyň ruhuny ulledýär. Parahatçylygyň ýalkymy, asudalygyň şuglasy, dörejülük eserleriniň joşguny bilen ata watanymyz Türkmenistandan bütün dünýä ýalkym taçýar. Goý gaýdusy türkmen serkerdeleriniň yaş watançy eskerleriň diyarymyzyň mukaddes goragynda mertebeli ýollary dowam bolsun. Garaşsa kemişelik bir tarap watanmyzda asudalygy, parahatçylygy üpçün edip, edil halkymyzyň bagtyar durmuşda ýaşamak üçin döwletli işler durmuşa geçirýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda, arkadaly Gahrman serdarymyz hormatly Belent serkarda başymda köp sag bolsun aýdýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamydyň hormatly Belent serkarda başymyň janlary sag, ömürleri udak, Belent başlary aman bolsun. Bütün dünýäde parahatçylygy pugtalandyrmakda, asudalygy berkarar etmekde durmuşa geçirýän döwletli işleri elmydama rowaşlyklara wetlentin. Şu ajaýyp pursatda ýurdumyzda we bütün dünýäde dabaraly bellenilýän berkararlygymyzyň bünyady, asudalygymyzyň sarsmaz sütüni bolan kemişelik bir taraplygymyzyň 30 ýyllyk bayramçylygy bilen Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamydy. Arkadaly Gahrman serdarymyz hormatly Belent serkarda başymdy. Asudalygyň, parahatçylygyň hödürini görüp ýaşaýan mehriban halkymydy. Bu mukaddeslikleriň goragynda sarsmaz gala, polat galkan bolup duran merdana watan goraçylarymyzy tüýsürekden utlaýar. Goý asudalygyň nury, parahatçylygyň şuglasy ata watanymyz Türkmenistandan bütün dünýä ýalkym taşdyn. Şunuň bilen dostlugyny serkedi harby gepleşigimiň bu gedek sany hem geçirip gutarýar. Gepleşigimiň täze sanlarynda duşýançak, hoş sag bolun.